Yan habarlarda mellep geçmediýaly Birleşen Ştatlaryň vice-prezidenti Joe Biden we Ukrainanyň prezidenti Petro Poroshenko Russiýa garşy inniki sanksiýalaryň geçen ay Minskde gelinen ılalaşyň dolu durmuşa geçirilişi bilen baglanyşykly bolmalydygy dogrusyna ılalaşdylar. Bu barada kardeşim Gödeliň berjek has giňişlik maglumatyny bilelikde dinläliň. Birleşen Ştatlaryň vice-prezidenti Joe Biden we Ukrainanyň prezidenti Petro Poroshenko ortada garşy indiki sanksiýalaryň geçen aýda Minskde gelinen ılalaşyklaryň berja edilişine bagly bolmalydygy barada ılalaşdylar. Aktamyň aýtmagyna görä Biden Poroshenko bilen 18 martda telefon arkaly söhbetdeş bolupdyr. Ortada Ukrainada zorlugy we durnuksuzlugy tutaşdyrýan bolsa halkary jemgyýetçiligi ortadyň şeýle çärelere baş goşmagynyň bahasyny hem artdyrmagy taýýar bolmaly diýip beýannamada aýdylýar. Şeýle-de Biden Ukrain parlamentiniň gozgalyňçylaryň gözegçiligindäki gündäki regionlara ýöriti statusyň berilmegi we olaryň çäkli görnüşde öz-özüni dolandyrmagyny kepil geçmek barada. Munyň Ukrainanyň kanunlaryna laýyklykda yerli saýlawlaryň geçirilmeginden soň amala aşyrylmagy boýunça geçirilen test berişligi makullady. Orset we gozgalyňçylar bu şertleri ret edýärler. Orsetiniň daşary işler ministri Sergey Lavrov 18 martdan çykyşynda Ukrainanyň parlamentiniň 10 fevralda Belarusyň paýtagtynda gelinen ılalaşygy gaýtadan ýazmaklyga seredýänligini aýtdy. Verhovnaya Rada prezident Poroshenkonyň teklibi boýunça ılalaşyklary gaýtadan ýazýan iş özünde bozýan karary kabul etdi diýip Lavrov aýtdy. Решения, которые по сути дела переписывают договоренности, говоря проще, грубо их нарушают. Kiýewde premier-ministr Arseniy Yatsenyuk Ukraina tarapyndan hiç kimiň Orsetiniň we onuň öz sözi bilen aýdylanda terrorçylaryň Minsk planyny berja etmäge taýýardygyna optimistik garamaýanlygyny belledi. Poroshenko ýöriti status baradaky kanuna 18 martda gol çekdi. Aktamyň aýtmagyna görä prezident Barack Obama we Germaniýanyň kansleri Angela Merkel Ukrainadaky ýagdaýy 18 martda geçiren özara telefon söhbetdeşliginde maslahat edipdirler. Iki lider Minsk ılalaşygynda göz öňünde tutulan borçnamalar doly berja edilýänçe ortatyň separatistleri berýän goldaw bilen bagly oňa garşy girilen sanksiýalary goşatmazlyk barada ýene ılalaşypdyr. 19-20 martda Brüsselde geçirilýän duşukda Ýewropa Birleşiginiň liderleri ortatyň bank we newit pudaklaryna dekabr aýyndan beri täsir ýetirýän sanksiýalary ýaýbanlandyrmak meselesine ederler. Ýewropa Birleşiginiň diplomatynyň adynyň agzalmazlyk şerti bilen Azat Ýewropa Azatlyk radiosyna aýtmagyna görä Ýewropa Geňeşiniň prezidenti Donald Tusk şu aýda karary gelinjegi çak edilýän teklip boýunça Germaniýa we Fransiýa bilen işleşýär. Emma diplomat käbir ýurtlaryň şol sanda Gretsiýanyň, Awstriýanyň we Slowakiýanyň garaşmagy we käbir sanksiýalara gaýtadan garamagyň wagty gelende iyun aýynda karary gelmegi isleýänligini aýtdy. Ukrainanyň premier-ministri Arseniy Yatsenyuk 19 martda Brüsselde Ýewropa Geňeşiniň prezidenti Donald Tusk bilen gepleşikleriniň ýa-ýanydan çykyşynda men sanksiýalary goşatmak boýunça islendik gepleşikleri ret edýärin diýdi. I strongly reject any debates on easing of sanctions. Minskde gelinen ılalaşykda Ukrainanyň hökümetiniň gozgalyňçylaryň gözegçiligindäki giňişliklerde Orset bilen döwlet serkedine gözegçiliginiň ýylyň aýagyna çenli käbir şertler esasynda dikeldilmegi talap edilýär. Ýöriti statusy kepil geçmeklik Minsk ılalaşygynda razylaşylan çäreleriň bölegidir. Petro Poroshenkonyň Vladimir Putin bilen gepleşiklerinde Germaniýanyň kansleri Angela Merkel we Fransiýanyň prezidenti François Hollande araççylyk edipdi. Şeýle-de ılalaşyk 15 fevraldan başlap ok atyşygy bet etmegi ýoly goýupdy we 2014-nji ýylyň aprel aýyndan beri 6000 çemet adamyň ölümine sebäp bolan konfliktiň front liniýasyndan agyr ýaraglary ýyda çekmegi talap edipdi. Söwüşler gowşan hem bolsa henizam saklanýar. Taraplaryň ikisi de bir-birini aýplaýarlar. Kiýew separatistleriň ok atyşygy bet etmek baradaky ýaraşykdan täze hüjümleri amala aşyrmak maksady bilen öz goşunlaryny gaýtadan düzmek üçin peýdalanyp bilmeginden howatyrlanýarlar. Kardeşim Gödeliň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Şuň Kabulda Topuk ýani Türkmen gazyny Owensanyň we Pakistanyň üstü bilen Hindistana aktyrjak gaz geçirji proýektiniň 21-nji mejlisi geçirilýär. Oňa Topuk proýektine girýän ýurtlaryň newit gaz ministrleri gatnaşýarlar. Şeýle-de bu maslahatda Total kompaniýasy bilen Türkmenistanyň arasynda bolan gepleşikler barada hem gürrüň edilýän hakda Owensanyň dağ magdanlary we newit gaz boýunça ministrliginiň sözçüsi habar berýär. Kabulda geçirilýän bu duşuk barada Owan paýtagtyna habarçymyz Şamir Dangulu Muradynyň berjek giňişlik maglumatyny dinläliň.
Türkmenistan, Awganistan, Pakistan we Hindistan gaz geçirjisiniň nowbatdaky mejlisi şugun 19 martda Kabulda geçirilýär. Oňa top proýektine gatnaşan ýurtlaryň neft gaz boýunça ministerleri gatnaşýar. Awganistanyň dağı magdallary we neft gaz ministerliginiň sözçüsi Rafi Siddiqynyň Azatlyk radiosyna aýtmagyna görä, top proýektiniň 21-nji maslahaty Kabulda başlandy. Bu iri gaz geçirjiniň işini amala aşyrmak barada gurrun edilýär. Trans-Awgan gaz saslamasynyň Awganistan üçin bähbidi uludur. Bu proýektiň işi başa barsa, Awganistanda ýagdaý kadalaşar. Ýurdun iqtisadiýatyna ondan uly girdeji bolar diýip sözçi umyt bildirdi. امروز کابل میزبان 21مین نشست هیئت رهبری اتحادیه. در این نشست مذاکرات Top proýekti barada indi ençe mil bäri gurrun edilip gelýär. Bu proýektiň 20-nji maslahaty arada Islamabadda geçirilipdi. Top proýektine maýa goýmaga isleg bildirýän kompaniýalara Türkmenistanda işlemegine ruhsat bermekden Türkmen hökümetiniň ikirjeňliýänligi maglumat berilipdi. Ýöne Awganistanyň Daşary işler ministerliginiň sözçüsi Şikip Mustagnyň aýdysynça, Fransiýanyň Total kompaniýasy bilen Türkmenistanyň arasynda gepleşik geçirilipdir. Bu gepleşigiň netijesi barada hem Kabul maslahatynda gurrun edilýär. Şol bir wagtyň özünde top proýektiniň tehnik mejlisi hem geçirilýär. Konsorsiýum döretmek meselesi ara alınıp maslahatlaşylýar. Total kompaniýasy konsorsiýuma ýolbaşçylyk üçin kandidatlaryň biridir diýip Mustagny aýtdy. ترکمنستان مذاکرات ابتدایی با شرکت فرانسوی توتال کنسورسیوم Awgan hökümeti top proýektiniň amala aşykdygyna uly umyt baglaýar. Awganistanyň öňki Sowda we Senagat ministeri Muhammed Emin Ferhang top proýektiniň Awganistan üçin ähmiýetiniň uludygyny aýtdy. Bu proýektiň işi amala aşsa, müňlerçe Awganlylar üçin iş ýerleriniň dörejekdigini ol ma'lum etdi. تولید گاز از ترکمنستان به پاکستان و هندوستان یکی از پروژه‌های بسیار بزرگ زمینه کار برای اقتدار زیاد. Awganistanda howpsuzlyk şertleri gitdigiçe ýaramadlaşýar. Şoňa garamazdan Birleşen Halkara güýçler hem Awganistany terk edýär. Şeýle ýagdaýda topy taslamasynyň howpsuzlygyny üpçün etmek ýeňil düşmez diýip käbir synçylar aýdýar. Şaýmerdan Ulum Radi, Kabuldan Azatlyk radiosu. Azatlyk radiosyny indi dünýäniň tunein.com internet radio ulgamy arkaly hem göni efirde dinläp bilersiňiz. Radiomuzy tunein.com saýtyna girip gözlek bölümünde Azatlyk diýip ýazyp tapyp bilersiňiz. tunein.com ulgamynda türkmen dilinde maglumatlary berýän ýeketäk radiony Azatlyk radiosyny dinlemäge çagyrýarys. Aşgabatyň Parahat 2 kiçe trapçasynda 18 martda öýlen ara suw kesildi. Maglumatda bu sebäpde bir gije gündi diýenýaly soňuň bolmandygy we munyň ýaşaýjylaryň gigiýene we azyk taýdan arasaçylygynda dürli kynçylyklary döredenini habar berilýär. Aşgabatda habarçymyz Murat Turwan bu ýagdaý we onuň ilata ýetiren täsirleri barada şeýle maglumat taýýarlady. Dün saat 15:00 paýtagtyň Parahat 2-1 mikroraýonynyň ýaşaýyş ýerleriniň köpsinde suw kesildi. Su aradan tas bir gece günü geçenden soň şu gün ortaň saat 10:00 berip başlandy. Parahat 2-1 mikroraýonyna goýguşlyk edýän 14-nji öý upravleniýasynyň bir işgäriniň aýtmagyna görä, bir gece günüň dowamly tutuş Parahat 2-1 mikroraýonyny suw bolmandyr. Ol bu adatdan daşary ýagdaý we da kanalyň bu raýon suw bilen üçin edýän nasosynyň işlemeýänligi bilen düşündirdi. Nasosunda tok öştü. Dünden beri Aştet Tok Edarasy şol ýerde işleýär. Günüň dowamyna bejererler diýip öý upravleniýanyň işgärleri ýaşaýjylara dünden beri habar berdiler. Ýaşaýyş ýerlerini suw bilen üçin edýän umumy nasosyň sanyň çykmagy bilen öýleriň gireleriniň aşağı gatlaryna suw her hallap pes saýrak aksady. Ýaýlaryň ýokarky gatlarynyň kwartiralarynda dolu kesilipdir. Şol bir wagtda hem tutuş bir raýonyň ýyllarça kwartiralarynyň suwsuz galanyna garamazdan ýerlik häkimetler ilaty tizen-tiz suw bilen üçin etmek üçin gysgaly şäherler görmediler. Ýöňde suw awtogolary bilen bu raýony suw getirmek işi ýola goýulmady. Tas bir gece günü denýär suwun kesilmegi ýerli ýaşaýjylaryň durmuşyna öz
öz yaramaz täsirini etirdi. Ýaşaýjylar tutuş bir gece gündüzläp ýuwunyp suwa düşüp bilmediler. Öýlerin hajatxanalarynda ýakymsyz ýysyň hökm sürendigi aýdylýar. Käbir hojalyklarda bolsa azyk önümlerini ýuwmady, suw bolmandyr. Suw kesilmedik ýagdaýynda hem bu raýonyň ýaşaýjylary suw bilen üçünçülükde çäklendirilýär. Bu raýonyň ýaşaýyş ýerleriniň köpsi rejimlerin suw bilen üçin edilýär. Ýalnys suw belli bir wagt berilýär. Suwdan saat 6-dan tä gece saat 24:00 şeýle berilýär. Özüm şol rejimde suwam hadary berilen ok. Eger togoşda umumy münasibet işleýän ok. Onsoň elbetde suwam kesilýär. Her şunday remont işler geçirilýär diýip suwun kesilýän wagtyda az däliýip parahat 2 mikroraýonyň ýaşaýjysy 5 ilatyň suwdan kösenişi barada gurrunýar. Şol bir wagtda hem agyz suw diýilip berilýän bu suwun hili hem odýanlar, suwda posun ýysy hem bar. Başaran adam bu suw içmejek bolýar. Käbir hojalyklar içimlik üçin her gawy 20 litrlik arasda suwdan satyn alýarlar. Käbirler orta çeşme suwuny getirinip içýärler diýip Bäşim Adatlyk radiosyna söhbetleşip aýtdy. Habarçymyz Murat Gurbanyň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Türkmenistanyň paýtagtynda ýaşaýyş jaýlaryň suw üçünçliginiň wagtal kesilip durýanlygy, mundan başga krantdan akýan suwun hiliniň de erwetdigini käbir ýerli ýaşaýjylar aýdýarlar. Eýtem Aşgabatda ilatyň üçin edilýän suwunyň näme serwet? Kärdeşim Gödel bu sora bilen gyzyklanyp Aşgabatyň merkezi böleginiň ýaşaýjysy ýadyjy Amanmurat Bugaýfa ýüzlendi. Ol öz jaýynyň suw üçünçligi barada görüň berýär. Amanmurat Aşgabatyň dürli böleklerinde jaýlaryň suw bilen üçünçliginiň ýygyderli ketilýänligi barada gurrun berilýär. Emma suwun hiliniň de erwetdigi aýdylýar. Aşgabatyň suwunyň hiliniň näme serwet? Nähili suw akýar krantdan? Doğrudan şol wagtal suw kranyndan gelýän suwlar kesilýär. Meselem dün akşam ara saat 19'lar töweregi suw kesildi biziň jaýymyzda. Şol suwum 16 saatdan 17 saatdan soňra berildi. Günni saat 11'e suw bolmady. Ondan ýene de bir aýtmaly ýagdaý, her gün akşam gize ýaryndan daňdan saat 6'a çellem suw biziň ýaşaýan mikroraýonymyzda mir mikroraýonlaryna kesýärler. O hemişe her gün gaýtalanýan ýagdaý. Ondan gelýän suwun hili hakyny gurrun edilse, birinden gelýän suw akyp başlan suw bir wagty durulanmaýar. Ol ýarym saat çemesi çäge gatşykly suw bolup gelýär. Onun soňra suw durulanandan soňra da edil şol suwy durmuş hajatlaryň üçin detdine ullanmakdan garap saklanýan sebäbi suwa goşulmaly xloryň derejesi bolmalysyndan ençeme etse artyk bolanlygy üçin şol gelýän suw çalymtyly renkli gelýär, çal renkli suw gelýär. Ondan şol suwagyny aýdaly bediräňi bir 10 minut, 15 minutda saklanýandan soňra şondaky xlor buğurup gowa gidýär. Ondan suw durulanyar. Amanmurat aga, suwun şeýle bolmagy ýaşaýjylara siziň özüňize nähili täsir getirýär? Birden adamlar kimse ýuwunjak, kimse gaýry bir ýernamyny tämizlemek üçin ulanjak. Ondan isteseler, istemeseler hem şol xlorly suwdan ulanmaly bolýar. Olam islenmek adam organizmine özüniň erwet täsirini getirýär. Şol gelýän suw xlor sebäpli adamlaryň ýernamyna giýjilik bolýar. Bir Aşgabatyň parahat mikroraýony bilen baglanýar. Umuman Aşgabatyň ýaşaýyş jaýlarynyň suw üçünçüligi nireden gelýär, nädip üçin edilýär Aşgabat suw bilen? Aşgabatyň agyp suw bilen üçünçüligi esasana Garawum kanalyndan alınýan suwdan berilýär. Şol Garawum kanalyndan alınýan suw bir şäheriň günnogoruna, Gämi patyologynyň töweregine hemde Aşgabatyň demir gazygyna bir gurtly kölüň ýene gaýryň bäri ýerlerine şoň töweregine ýörüýte fuaratlayan defterler we şol bilen berilýär. Aşgabatyň günorta günmatar bölegi men demir ýollaryň ilerisini gözüňde tutýan bir eradan yer asty suwlaryň hasabyna agyp suw berilýär. Suwun hili pes bolsa siz nädip gün görýäňiz, nädip oňýaňyz? Biz suw satyn alýar, agyp suwuny meselem çaýna har taýýarlajak suwlarymyzy biz ýörüýte firmalar bar 20 litrlik plasmas gaby getirip öňüňdäki şeýle gap
bilenem şol çalışıp alıp gidýäle. Her 20 litr suwun bahasam 5 manada durýar. Bir elbette hozurluklaryň maskala büdjetine de täsir edýär. Bolmanyna her aýda her hozurluk iň azalym diýenne 20 gezek vakat edip buyurup şo suw almaly bolýar. Soňra bir ağzından 100 manda durýar. Krandan elýän suwlar ol içilenok, ol öňek beýlek durmuş hajatlar üçin ullanylýar. Adamlar ýörüýte kaplarda suwlar durulanyp goýulýar. Bir 40 litrlik, 30 litrlik ýörüýte plasma kaplarda öýde durulanyp goýulýar, ullanylýar. Ýöne olam hemme wagt üçin ullanıp boranok. Meselem häzir ähli hozurlukda kirýän maşinler oturdular. Ine şol turbalar bilen gelýän suwun heýliniň pestligi üçin ol ýugulýan krede täsirini ýetirýär. Ol ýugulýan kirlere islesen, islemesen şol klor ýene gaýry çiňip galýar. Şol üçin hatda şol egneşiklerge ýeňde şol gereginden artyk köp klor goşulan suw zat täsirini bildirýär. Elbette bir Konaşkawada deşli häzirki elitin edilýän jaýlara bir değişiklikler olara su aňyrsak derejede araşdyrylyp berilýärmişin hemde yer asty suwlaryň hasabyna üstün edilýärmişin. Mundan 30 ýyl, 40 ýyl, 50 ýyl olur. Salman jaýlaryň bolýan ähkine men şaýdan ýagdaý, mahsus ýagdaý. Kardeşim Gödölüň aşawatly ýadyjy Amanmurat Bugay bilen geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, siziň ýaşaýan owaňyzda, etrawyňyzda ýa-da şäheriňizde suw üpçünçiligi we suwuň hili nähili bu barada bize gurrun beriň. Biziň medpuat email belgisi gmail.com email adresimde haturadyň ýa-da Moskwadaky telefon belgimiz 7926 236 04 55 jaň ediň ýa-da SMS ýazyň. Hormatly radio dinleyijiler, biziň gepleşiklerimizi internet saytymyzdan hem dinläp bilersiňiz. azathabar.com internet sahypamyzda size sesli we çap görnüşli maglumatlary, suratlary, videolary hödürleýäris we öz pikirlerinizi aýtmaga çagyrýarys. Türkmenistanda azathabar.com internet saytymyza derwede.net arkaly girip bilersiňiz. 18 martda Azatlyk radiosu Türkmen häkimetleri tarapyndan howly jaý ýykylandan soň häzirki wagtda ýaşamaga jaýynyň ýokdugyny aýdýan iki çağanyň enesi Dulgalan Aşawatly denen barada ýörüte video raport taýýarlady. Bu video raportymyz Azatlyk radiosynyň azathabar.com web sahypasynda we Facebook, Wkontakt ýaly sosial ulamlaryna sahypalarynyň okuyjylarynyň arasynda uly gyzyklanma döredip, oňa dürli garaýşdaky onlarça tesir gelip bolşdy. Kardeşim Ýoşan Nurwan bu tesirler esasynda ýörüte maglumat taýýarlady. 18 martda Azatlyk radiosynyň web saýtyny ýüzalnan Aýjamal ady bilen çap edilen we sosial ulgamlarda ýerleşdirilen video reportaja gysga wagt içinde diňe Facebookda 15.000 çemet adam tomaşa etdi. Onu Aşgabat şäher häkimliginiň ýaşaýyş şaýlaryny hasaba alyş we paýlaýyş müdürliginiň aldyna oturan Aýjamal Kuliýewa paýtagtyň etegindäki jaý ýykylandan soň iki sagat bilen düşen kyn ýagdaýyny gurrun berýär. Hemen iyiliň jaýyn ýykýar, hemen kanagatlanýar, noklar, bir iyiliň jaýyn, bir kanagatlanýar da, so iyiliň jaýyn ýykyp kanagatlanýar noklar. İki çağal naçar enäniň ahwaly okuwçylarymyzyň köpüni pikirlenmäge hem öz pikirlerini aýtmagy teripdir. Azatlyk radiosynyň web saýtyny artyk gabaly enat bilen tesir alyran okuwçymyz şeýle diýipdir. Uyam, mertlik edipsiň, ardyňa aýdyp bilipsiň, sag bol. Sen ýaly şu mertlik edýän diýenler köp bolanyny biz beýle uny düşmezdik. Jaý ýykylyp kanagatlanarly jaý berilmedik enäniň ardynyň dinlenmeýişi Facebook'daky okuwçylarymyzyň arasynda jedelli, çekeleşikli pikirleriň ortaga atylmagyna, Türkmenistanyň ýolbaşçylarynyň hakyky keşfi arada keskin häsiýetlendirmeleriň berilmegine getiripdir. Olardan Muhammed şeýle ýazýar. Her kim özüni düşünen üçin şuň ýaldatlar bolýar. Döwlet şoň üçin ösenok. Haçana çenli men noýsam bolýar diýip ýaşap berjek. Ahmet Meredow, Hemra Türkmen, Babajan Hamraýew, Gülşirin Zora Kuliýewa, Gülmurat Abubakir ýaly okuwçylarymyz hem bu ýagdaýdan nägileliklerini bildirip, Aýjamaly ruhy gollaw bildiripdirler. Gül Allahyberdi we atly okuwçymyz Türkmenistanyň şeýle ýagdaýlaryň döremeginiň sebäplerini adamlaryň arasynda agdybirligiň ýoklugyny, olaryň jemlenip garşylyk görkezip bilmezligini görýär. Ýogsa gaz newtimiz hemme adamymyz bar. Emma adamlar çağalaryny taşlap ýurtdaşyny işlemeli bolýar diýip ol ýazýar. Ýöne umydy halkyň bileleşip agdybirlikde hereket etmek bilen baglanşdyrýan okuwçylarymyz hem bar.
Olardan Emir Yelimgil dayda sizde döwlet ýok, bilelikde bolup hereket ediň diýip ýazýar. Facebook'ta tesvir galyran okujularymyň arasynda Ýewropadaky adam hukuklary sudyny ýatlap, oňa ýüz tutma gurçykalygy hökmünde görkezmek isleýänler hem bar. Barış Babakan adly okujymyz ay bu ýurt kaçan sana girer bilmedim diýip ýazsa, Cennetjan adly okujymyz Pahira yaman ýüregim agady. Hudaýjan kömek etsin, elimizden gelen zat ýok. Utan Türkmenistan. Bak halkyň pymputyrak golly diýip ýazsa, Ali Mehmetoglu diýen okujymyz prezidentke onuň ornwasarlary näme işleýär bunlara bakman diýipdir. Emma Maýa Berenowa diýen okujymyz Türkmenistanyň prezidentini iň açgöz, terbiýesiz, akylsyz, pikirsiz adam hökmünde häsiýetlendirip, onuň eýleýän wezipesine münasipdigini soragatsyna alýar. Şol wagtda umydy elden bermeýän okujularymyz hem bar. Olardan Gödel Gurbanowa aslynda Türkmenistan huzurly bir döwletdir diýip ýazsa, Bahar Kurd adly okujymyz aýjymaryň meselesiniň gysga wagtda döwlet başlygyny tarapyndan çözüljegine umyt baglaýar. Jaý ýykylan Aýjymal Kuliýew gurrun edilýän video reportajda özüni 2 sagat bilen ýaşar ýaly bir otogul jaý berilse-de razy boljagyny aýdýar. Kardeşim Ýoşanan Norwanyň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, jaý meselesi bilen baglanyşykly siz hem öz pikir araýşlaryňyzy, bellikleriňizi ýa-da öz başdan geçirýän tejribeleriňizi biziň we dinleýijilerimiz bilen paýlaşmak isleseňiz, ýa hem belläp geçirmeli biziň medbuat e-mail belgisi gmail.com e-mail adresimizde hatur edip bilersiňiz. Hormatly dinleýijiler, Azatlyk radiosynyň maglumatlaryny kontakty sosial ulgamynda hem izlerläp bilersiňiz. Ol ýerde ýurduň içinde we halkara arenasyna bolup geçen wakalary bilermenleriň pikir araýşlaryny okap izlerläp bilersiňiz. Şeýlede kontakty arkaly biziň bilen habarlaşyp, maglumatlaryňyzy hem galdyryp bilersiňiz. Biziň kontakty sosial ulgamyndaky sahypamyzda Azat Habar salgysynyň üstü bilen tap bilersiňiz. Gaýtalaýarys. Azatlyk radiosynyň bu kontakty sosial ulgamyndaky sahypasyny gözleg bölümine Azat Habar ýazyp tapyp bilersiňiz. Hormatly dinleýijiler, gepleşigimiziň şu bölüminde biziň okuyjylarymyzyň galdyran käbir garaýşlaryny siziň dikkatiňize ýetirmekçi. Şuň ýer bilen biz Facebook we Kontaktdaky okuyjylarymyzyň pikir araýşlaryny bilmek üçin olardan Türkmenistanda hödürlenýän Wi-Fi hyzmatlarynyň peýdalanyp gördüňizmi? Onuň hili barada nähil garaýşlaryňyz bar diýip soradyk. Häzir okuyjylarymyzyň bu soraga galdyran käbir jogaplaryny siziň dikkatiňize ýetirmekçi. Facebookda Şemşad adly okuyjymyz ýok diýip gysgaçyk öz garaýşyny galdyryp Orun baýatly beýleki okujymyz bolsa, men ulanyp gördüm. 1 saatda da bir video klip görüp bolmaýar diýip teswirini belleýär. Güljan adly ýene bir okujymyz bolsa, öz teswirini Türkmenistanda Wi-Fi barmy diýen soraga galdyrypdyr. Kontaktda gaýgysy adly okujymyz bize näme zatlygyny bilemzok, Türkmenistanda internetiň hili hijem ýokary galanok. Hany Sputnik uradiýalar diýerler. Mena ondan peýda bolmazmy diýen. Biz beýleki döwletleriň arasynda izde varias diýip öz araýşyny jemläpdir. Hormatly dinleýijiler, siz hem biziň her gün efire etjek maglumatlarymyzyň käbirleri ýa-da beýleki meseleler boýunça açylan forumda öňünden öz pikir araýşlaryňyzy we bellikleriniňizi biziň bilen paýlaşmak isleseňiz, sizi Facebook, Twitter we Kontaktdaky sahypalarymyza goşulmaga çağırýas. Bu lomlarda bizi gözleg bölümine Azatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Şunun bilen habarlar günnelik programmamyz hem geçirip oturýas. Gepleşigi Pragadaky studiýadan men Sehra alyp berdym. Saatlar ketmeden soň gepleşigimizi ýazgyda dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň tolkunlaryndan aýrylmaň.